92-nji jelese sorag-jogap bölüminde. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, yine de nobat gelip etdi sorag-jogap bölümine. Maksat näme? Maksat şu ki, 24 sagat ýaşaýşymyzda La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah görä ýaşamaklyga alada etmeklik gerek. La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah bir ygrar şi. Bir söz bermeklik şi, bir wade etmeklik şi. Bir orta çykypda bir zady iddia etmeklik musulman dogan. La ilahe ýok ilahi illallah Allahdan başga. Ýene Allahdan başga men laýygy ybadat we laýygy itaat bilmeýän diýip aýtdygyň Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem-de şoň tarapyndan gelipdir, şoň aýdanyny aýtmany. Wagtyky bir adam La ilahe illallah diýipdir, şo kefi düşünse bir adam şuny bilýär ki men elahym Allah diýdim. Men laýygy ybadat Allany bilýän diýip aýtdym. Men laýygy etaat Allany bilýän diýip aýtdym. Pes onda men 24 saat ýaşaýşymda diňe şu Allanyň ybadatynda bolmaly, diňe şu Allanyň etaatynda bolmaly diýip bir ygrar şu musulman doganlar. Otam şu ygrarda durjak bolsaň indi sen diňe Hudaýa görä bolmaly diýip aýtdyňda. Senden ile görä bolmaly dä diýip duran adam bolýaň. Sen indi halka görä bolmaly dä diýip duran adam bolýaň. Sen Halyga görä bolmaly diýip duran adam bolýaň. Sen dine görä bolmaly diýip duran adam bolýaň. Şo meň Elahym Allah diýipdirsiň. Laýygy ybadat şol Allany bilýän diýip aýdypdyrsyň. Elahym men Allah diýipdirsiň. Farmanbordary fakat Allah Tagalaga laýyk diýipdirsiň dämi? Pes onda şi porsuş-pasuhdan, sorag-jogap bölümden, kitap okymaklykdan, jymga barmaklykdan şularyň hemmesinden maksat näme? Şi öwrenmeli zatlardan maksat şi ki şol ygrarymyzyň kanunyny öwrenmeklik, düzgünini öwrenmeklik. Şol Hudaý bilen pygambaryň öz aýdanyna görä ýaşamaklyga, şu öz beren sözümize görä näme etmek gerek? Bir aladada bolmaklyk musulman doganlar. Namart diýe, namart, türkmen bir zat bolsa namart palany diýmeýär. Namart diýerler kim? Namart diýerler söz berýär, sözünde duranak. Hawa, berjek diýe berenak, geljek diýe gelenak, hawa, aljak diýe alanak, hawa, şoňa meňzeş haýsy bir zatda söz berýär duranak, namart kimdir biler bolsaň, her iş diýseň diýer baş üstüne, adym aýşy kylar bolsaň, hiç tapylmaz iş üstünde diýer. Namart diýerler şu. Her iş diýseň diýer baş üstüne. La ilahe illallah. Muhammedur Rasulullah. Ýöne Allah Taalany ilah bilmeli bolsa, Allah Taala laýygy itaat bilmeli bolsa, ýöne dili şeý diýer-de, bolup berşi, O ile görä bolubermelidir diýip bilen adamlar, halka görä bolmaly diýip bilen adamlar, olar nefsini elah tutugly. Olar ili, ili elah tutugly. Olar halky elah tutugly musulman dogan. Her kim fakat şu kelemäni düşüne alsyn. La ilaha illallah Muhammed Resulullah meni sende ygtyýar goýbapdyr musulman dogan. Ygtyýar ýok, näme sorum ýaşaýyn, nämäni gulak asaýyn, nämäni gulak asmaýyn, näme geýeýin, näme edeýin, näme etmäýin, sakgal goýaýynmy, goýmaýynmy, ýüzüm örteýinmi, zenana bolup örtmäýinmi, gaşymy alaýynmy, almaýynmy, saçym keseýinmi, kesmäýinmi, hawa, murtum ulaldaýynmy, ulaltmaýynmy, hawa, ha, gysgaç könek geýeýinmi, geýmäýinmi, topugymy kökedeýinmi, kökezmäýinmi, toýumy nähili tutayyn, ýasymy nähili, hiç bir zadyň musulman ygtyýary ýok bizde. Hakyky Lä ilähä illallah diýenden soňra, Lä ikraha fid-din. Dini kabul etmeklikde mejburçylyk ýok. Bir adam zorlap musulman etmepdirler. Emma Allah maňa saňa ehsan etip musulman bolupdyr sämi indi? Kad tebeýýene ruşdu minel gaý. Hedaýet näme? Gumrahy näme? Onam şo taýdan wagty hedaýet gumrahyň nämedigini biljek bolsak, şuny ýaly klasda şereket etmeli bolýar. Ol dogry hudaýlyk gadan kim bolup bilýär bilýäňmi? Femen yekfur bit-taguti we yu'min billahi fekad istemseke bil-urwatil wusga diýýär Allah Tagala. Femen yekfur bit-tagut şeýtana küfr etse, Hudaý bilen pygambere ters duran zady men kabul etmeýän diýip aýtsa. Bir gapdal we yu'min billahi Allaha mu'min bolsa, Allah Tagalaga baraky muhlis bolsa. Otam näme diýýär Hudaý Tagala? Fekad istemseke bil-urwatil wusga gaýym tutgudan şo tutugly diýipdir. Öňçä ýekfur bit tagut diýilipdir. Öňçä Hudaý bilen pygambere ters duranlardan gewräni çekmeli, otam Hudaý diýip dinine ýapyşmaly, diýanata ýapyşmaly. Şeýle bir dostlugy Hudaý Tagala kabul etýär musulman doganlar. Şeýle bir ybadaty kabul etýär. Şeýle bir bendegi laýyk Hudaý Tagala. Sen şu wagt öz dostlugyňda sen fikirde aga. Sen şu wagt bir adam bilen gatnaşýan bolsaň, bir boýdaş bilen gatnaşýan bolsaň, bir dost bilen gatnaşýan bolsaň, bir hanabadan gatnaşýan bolsaň, şo hanabada, şo dost, şo boýdaş sen bilen gatnaşsa gatnaşýar, ýöne saňa ters bolup berler bilen gatnaşýar. Sen şoň dostlugyny kabul edersiň. Muňa niräk bakyp duran belli däl diýýäňler. Derrew çykan gelip näniňe habar berýäň, dädeňe habar berýäň, dostuňa habar berýäň, gardaş, olar nirä bakyp duran belli däl. Näme? Oň-da ýanyna barýar, baba. Biz diýanatymyzda şu günki gün şeýle bir ýol alyp barýas, bilýäňmi? Düşünşem dagy kän, düşünşem dagy. Femen ýekfur bit-tagut, öňçä Hudaý bilen pygamber ters adamdan gewräňi çekmeli. We ýu'min billah, otam Hudaýa ýapyşmaklyk gerek. Sen iki musigyny terk etjek ýa, ýene bir zat terk etjek ýa, ýene bir zat terk etjek ýa, näpar musulmançylyk. Ýaňy arada bir hanabada bir maşyna minende, onuň öňünde haryjyk ogulla bar. Barýarkala derrew ýaňky häki rananda deft açýar bilýäň, şu deňgür-düňgürlerden. Otam onuň nänesi muhajjebe, ogluny ýuwaşjasyna ogul şoňa aýt söndür şoňa diýipdir. Otam ogul karyda ogly şoňa daýy şuny söndürasaň diýipdir. Hä şeýlemi ýa bally, şeýle gözletdi. Sen mezhebimi sen diýipdi. O-da ýok men musulman diýipdir. Näme manasy bar? Mezhebi näme? Sen men musulman näme? Musulmanyň meger mezhebi ýok. Meger yslam seň mezhebiň, diniň dämi? Kuran seň kitabyň dämi? Pygamber seň pygamberyň dämi? Şerigat seň şerigatyň dämi? Sen kim ahym seni? Sen önce özüň bir nämeligiň bir belleseňmiş. Mezhebimi näme bolýar? Her bir musulman mezhebi. Her bir musulman mezhebi. Mezhebi näme bolýar? Meňse musulman näme sen kafiriň zadyna gulak asýarsyň he? Sen hatyň belli et da, hatyň belli et. Ybrahim aleyhisselamyň oduny otlananda, Ybrahim aleyhisselam oduny otlapdyrlar-da. Şondan nagdyr ha gelip oduny guýupdyrlar. Paşlak gelip diýýär, paşlak. O ýokary bakan kelte diýýär. Paşlak gelip diýýär, üfläpdir diýýär. Garlawaç gelip suw guýupdyr diýýär. Aga şu heýwan bolup hatyny belli edipdir. Heýwan bolup hatyn berdirdi. Sen ynsan bolup heniz benamy musalman, wagty ikadan kafirleň aýdymyny söndür diýlende mezhebimi sen diýýär. Ýok aga men musulman men. Maňa musulmançylykda şuny haram edipdirler. Mezhebimi men mezhebimi sen näme bolýar? Şo men habarym barda aga. Ha zenanasy razy de. Näme ykrar diýdi? Puşişi yslamy ykrar diýdi. Adam sana näme diýip aýtýar? Sen beter mezhebi diýip aýtýar diýýär. O tarapdan gaýynatasy bu gyz gir kör eken aý beter mezhebi badyny çykaryp bermelilädir. A bir agyz aýadan men aga kafir boldum dini kabul edemak gidiň özüňiz diniňe ýaşaň diýip halas etdäň goberiň agajan. Hatyň belledi agajan sen kim ahym seni? Sen musulmanmyň ýa kafirmiň? Sen eger musulman bolsaň hindi film gözlemäň näme? Ýehudyň filmini gözlemäň näme? Moşşikiň filmini gözlemäň näme? Jumuňky gözlemäň näme? Hi? Raks rakasy gözlemäň näme? Sen kim ahym sen wallahi. Allah haýyr etsin. Bu jelese jelese suhanani dä, ýöne ýüregim doly dogrusy zatlardan bilýäňmi? Ýüregim doly. Baraýyn sorag jogap bölüme. Öz hatyny belli değil musulman dogan. Näme nämeni geçerlerden toba edeýliň. Ha, geçerlerden toba edeýliň inşallah. Salam aleyk. Armallawatta. Bar. Hudaý Hudaý şükür elhamdulillah. Gurgun otyr. Hudaýa şükür elhamdulillah. Ahun näde şi meň ýoldaşlam galýan çekýär şu nädire dogrymy dogry däl şoň otagda oturýak tüssesi bize gitýär nädire şu. We-de haýsy bir zady ki şerigat boýunça ýagny ylym boýunça janyňa zerer berýän bolsa şoň günäligine hiç bir şekiň ýok. Haýsy bir zady ki seň malyňa zerer berse, janyňa zerer berse, abraýyňa zerer berse, nutfaňa Galýan suwuňa, zeýif gabylygyna zerer berse, imanyňa zerer berse, şoň ýa haram ýa günäkärçilikdigine hiç bir şek ýok ýagny. Indi tüsse düýrüp duran zat, bäňk bolsun, häşiş bolsun, sygar bolsun, çilim bolsun, şoňa galýan bolsun, şulaň malyňa zererligine gürrüň ýok, janyňa zererligine gürrüň ýok, abraýyňa-da zerer, şo näme sen gidip bir towar lak tutsaň oturmaly. Imanyňa-da zerer. O Magtymguly şahyr rahmetullahi näme diýýär bolýar? Çilim diýýär. Çilim diýip tütä diýýär. Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir, iman bir tilkidir, gewre bir hindir, tilki tüsdeýinde durmaz çilimkeş diýýär. Açyklap beren bolýar. Çilim bir şor suwdur diýýär. Sen marahim benk bolsun, hejiz bolsun, tygar bolsun, galýan bolsun, fark etmeýär. Şol hemme tüste. Çilim bir şor suw şo. Bedenden çilim. Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir diýýär. Şor suw ýere gelse näme etýär? Ýeri nabut etýär. Dogry tohum, tohumyň-da bolsa sen tohumyňy çüýrütýär. Ekiniň, eken-de bolsaň şor suw berseň, ekerançylygyňy dargatýar. Şu çilim diýenleri bir şor suw eke seň bedeniňe gidýär. Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir. Indi iman diýilýär. Iman ýa Allatagala ynam, kyýamata ynam, jennet-jähenneme ynam. Iman bir tilkidir diýýär. Imany tilkä meňzedipdir. Näme diýip? Şol iman adamdan zor gaçjak bolýar. Gawy iş etseň gawylanýar, teleki iş etseň gaçýar. Her bir adam gawy iş edende, Pygamberimiz diýipdir, şoň ýüregine ak nokta bolýar. Ýene gawy iş etse ýene ak nokta, ýene gawy iş ýene ak nokta, şoň kalby külden agarýar diýýär. Emma teleki iş etseň näme, şo garalýar diýýär. Bir gara, iki gara, üç gara, ta ki külli ýürek garalyp, soram Hudaý saklasyn marahym bir daş ýalak bolup, hiç oňa hak gep ýokaşmaýar diýýär. Onda Magtymguly näme diýdi o-da, Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir, iman bir tilkidir diýýär. Iman gawy iş etseň gawylanýar, ýogsam gaçýar. Iman bir tilkidir, gewre bir hindir diýýär. Sen gewräňi hine meňzetdi, imany-da tilkä meňzetdi. Tilkini tutjak bolsa näme etýärler? Hiniň agzyna tüsse berýärler. O mejbur bolup ahyr yzyny depýär. Wagty ýemke seň iman seň ýüregiňde bolsa, bu-da wujutda şo wagt şol tilkiň hini bolýan bolsa, sen depeden zol tüsse berip dursaň, tüsse berip dursaň, Şu iman ahyr imanyň wujudyndan çykmaklyga sebäp bolýar diýýär. Onsoň ahyr demde-de şu sigar çekýän adamda, şu bengo, heşiş şuny ýalak gylýan çekýän adamyň iňki ahyrky häkisi näme diýýär? Şu la ilaha illallah ahyrda diliňe gelmeýär diýýär. Arada men bir däne film gördüm. Bir film gördüm. Bir adam öljek bolup ýatyr-da, bir dükder gürrüň berýär özi. Bir dükder gürrüň berýär, şu öljek bolup duran adamlaryň ýanynda. Men diýýär, ençeme adamlaň Diýýär, men diýýär, janyny çykanyny gördüm diýýär-de. Oň şu ýanynda durkam, şonda birine diýýär, Lä ilähä illallah diýip aýt, lä ilähä illallah, lä ilähä illallah. Onsoň ýaňky öljek bolup ýatan kepläp bitti, Doktor diýip diýýär, men kepläp bilýän diýip diýýär. Men sen näme diýýäniňe düşünýän diýip diýýär. Näme diýip onda sen aýdaňak, meň dilime gelenok diýip. Halyňky lä ilähä illallah şeýle bir ýeňiljek keleme, dodaň gymyldamaýar. Sen bir, müň, ýüzmüň, bir milliard lä ilähä illallah diý, dodaň gymyldamaýar. Agzyň ýumsunda aýtsaň bolýar. Onsoň şo taýdan o zatlaryň günäkärçilikdigine hiç bir şek ýok. Eger şeýle bir ýerde işleýän bolsaňyz, başarsaňyz äwwelin fursat, bäş wagt namazdan doga ediň, Ýa Allah, meni bir dinimiň, dünýämiň, ahyradymyň Salim boljak ýerine äkit barahym, arassaja ýerden iş gözläň, ojra adam bilen küllen gewräňi çekiň. Şol haýsy bir ýerde günäkärçilik bolup duran bolsa, biz-de şolaryň jümlesinde otursak, şol biz-de şolaryň jümlesinden sanalýas, Hudaý saklasyn. Elbetde size bir mejburyýet bolsa, başga otagyňyz ýok bolsa, zat ýok bolsa, sen halallygyňy diýip baryp dursaň, mejbur bolup oturýan bolsaň, ol Allatagala Erhamur Rahymyndyr. Ýöne ýakynlykda doga et Hudaý Tagala saňa ýol açar, başga gowrak ýerden iş gözleniň inşallah Tagala. Wassalamualeýkum eliň agyrmasyn. Bolýar musulman doganjygym bolýar. Allah ýaranyň bolsun. Dürbin dogry durmajak bolup başyna goý. Hop. Ýazgylara baraýly. Jezakumullah Allah Teala kabul etsin. Bolar bolar inşallah. Tada bir musulman doganymyz diýipdir. Bir musulman doganymyz öz oglanyna şu Ismi Äzem goýjak bolýar diýipdir. Men soragyna dogry düşünişmedim dogrusy. Allah teberek we taalaň 99 däne ady bar. Şu atlaryň içinde has-has atlar bar. Şoň öňüne hetmin abd gelmeli. Bende samat diýmek dogry däl. Hetmin Abdus Samat bolmaly. Abdul Ahad bolmaly. Ahad diýerler ýegane, biha, ýagny manendy ýok diýip aýtdy Hudaý Tagalanyň sypaty. Hetmin bende Abdurrahman diýmeli. Rahman diýmek dogry däl, haram zat ýagny. Bir bende Rahman diýmeklik. Şonda bir has zatlar bar. Diňe şony Hudaý Tagalaň hakynda aýdylýar. Eger bende dakjak bolsaň üstüne abd dakmaly. Abdurrahman, Abdussamat, Abdul Ahad diýmeli. Ha, şu Subhan dakmaklykda ulamala, söýmedikde ulamala bar. Onuň şu suratynda Subhan berdi diýmeli, Kerim berdi diýmeli. Başga ýatla bar mana, Gafur diýeniň aýby ýok, Şekur diýeniň aýby ýok, Hafiz diýeniň aýby ýok, şoňa meňzeş bar ahim. Semi' diýeniň aýby ýok, şoňa meňzeş Basir diýeniň aýby ýok. Bulaň bir iratlary ýok, emma has has atlar hetmin öňünden abd getirip aýtmaly. Salyh ak erkekli Aý temirçimika bi? Göreýli. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Sagmy otyrsyň? Elhamdülillah. Ussat, gijäňiz haýyrly bolsun. Salamat bol. Gowmy halyňyz? Gowy Hudaýa şükür. Öňçek tagdyr Öňçek tagdyr teşekkür etýän şi roşan fikrileňde bagan biz jawanlara bir Ol bir olgu bolupdyr. Allah Bagan hemişe doga etýek inşallah şu ýoluň musadam bolsun inşallah şu ýoly edame bereýin. Amin. Kän jawalla dört dört aýtýarlar bagan biz istifade etýek ussat ýolmaň aýtýan farma farmaýyşlaryndan zatlaryndan. Salamat boluň. Kän kän hemişe aýtýarlar teşekkür etdiň tarapymyzdan diýip aýtýarlar bagan. Tanyýak. Bilýär. Ussat men iki tane soalym bar. Jan. Bira ýaňky aýdanym ýaňky Esma Azam meselem El Muiz bar-da Muiz. Şony daksaň bolýamy bir owlada? Munda bir irat ýok hawa. Muiz diýeniň irat ýok. Muiz diýseň bolýar bes. Esma-i hassadan ne bular? Bir dört-bäş tänäni sanapdyr, ýagny sana aýtdym ahy. Şu dört-bäş täne sanapdyrlar, galanlarynyň müşkili ýok. Şuny şu suratynda hawa. Ha, dowam misal ussat eger wagt bolar. Ýöne ýöne ýaňkyň hakynda gawsy Allah Tagalaň öz her bir adynyň öňünden abd getirmeklik beter gawy. Külli surat. Abd getirmeklik afzal. Ýöne bura getirmäniň bilen ne şu ýaňky atlarda bir müşkil ýok. Aha. Hop, başa. Dowam misal ussat. Şi meselem agşam namaz okyp duň, jemaata ýetişmeýän. Bir rekat hala iki rekat işim ýok, ýadyňdan çykýar. Meselem, otyň indi salam berjek bolýaň, soram bilýäň, meselem bir rekatyň kem ýa iki rekatyň. Hop. Sesiň gatmady. Hop, men seniň soragyň jogabyny beräýin. Talyban soragyny men aldym. Hawa-da, haýsy bir namazda, hamana dört rekat namazda, üç rekat namazda otykaň ýadyňa düşýär, wiý bir reketim kem diýýäň-de, salam-da bermäpdirsiň heniz, bilýäňmi? Ýa salam-da beripdirsiň diýeli. Otyň ýöne. Salam göre üç ýagdaý bar. Ettehiýatyny başlapdyrsyň turmaly ýerde, walaýhym turmany ýadyňa düşýär, bir surat. Ettehiýatyny oturypdyrsyň, okypdyrsyň, Allahumma salli Allahumma barik okypdyrsyň, salam bermekäň ýadyňa düşýär. Ýok, kamylan hemmesini okypdyrsyň, iki tarapa salam beripdirsiň, soňram ýadyňa düşýär. Üç ýagdaýda-da eger keplemedik bolsaň ahyrda-da ýa sinäň gybladan dolanmadyk bolsa, turmaly bolýarsyň, namazyň yzyny ýetirmeli, oturýarsyň, ettehiýatyny okyp, sag tarapyňa salam berip, iki sejde sehw edip, yzyny ýetirmeli şu suratda. Aha. Jazakumullah. Boldy inşallah. Taryh insan kamil wafi kafi. Wagan istifade etmek Jazakumullah. Assalamu aleykum. Özüň huruj suraman. Bolýar. Ihsan. Ya Samet. Bolmady. Ýazak ýanak boldy. Hop. Assalamu alaykum. Salam alaykum ussat. Wa alaykum salam. Salam atyrsyň. Harun tatlaň. Salam. Gowy hal. Gowy Hudaýa şükür ussat men bir soalym bar. Aýda. Men alan aýdyn. Şu Peygamberimiz ýanynda Hawa. Menden soran diýipdir, Islam eee 12 halifa taýyn edipdir özünden soran. Şularyň hemmesiniň dogrusynda diýipdir, Yslam aziz biziň zaman, şolaň zamanynda diýipdir. Dogry dogry däl. Beýle bir gürrüň men şu wagt üçin göremakdym, okaýamakdym. Pygamber özüne sorap, öňki halyfa taýyn etmäpdir, menden sorap halyfa men bädi diýip, asna aşaran halyfa diýip. Ýöne halyfa bolup gelýär, eşidýäňmi? Ýöne iki bar ahim şola şoň wagtynda eziz bolsun dini yslam falan şu günüň ýadyma düşen. Sen ýadyňa düşýän zadyňy aýt men bir göreýin ýa ýazyp goýan zatlaryň içinde barmy? Oglum şu wagt şu halyfalaryň biri Ýezid ibn Muawiýe ibn Ebu Sufýandy dogry dälmi? Hop. Hop, onam ýene bir ýerde bir rewaýat bar. Masalan, Sahih Buharide men hem pikir etýän eşitdim. Onam şo rewaýatda diýipdir. Pygambardan gelýär-de bir rowaýat. Her kim diýipdir, bir muddat zamanyda iki halyfa diýipdir, bir hikumat edip bilmeýär diýipdir. Birden birini diýipdir, öldürmeli diýipdir. Onam şada Ymam Huseýn. Ýazidiň mugabylynda näme hökümi bolýar şu wagt? Ýazid halyfa Ýazidmiş. Ymam Huseýne rüju etýär muňa, men halyfa boljak diýýär. Şada onam Ymam Huseýniň jarýany näjre bolýar? Muň hakynda wada sen eger ýaňky Hazreti Muawiýe we Hagaýygy Taryhy bar. Bir kitap bar. Biziň ussadymyz Mufti Mehmet Tagy Osmani hafizahullah şony meň öz bilşimden ýazygly we şo terjime-de bolugly. Şonda şu gürrüň gowy açyklap aýdypdyr. Gürrüň şuň üstünde ki, şo zamanda wagty ki Ýezid gelýär barahym şu suratynda hilafata gelende şol Ýezidiň hilafaty bilen gabat Kufäň özünden palança müň däne nama gelýär. Nama gelýär ki şeýle şeýle eý Ibni Resulillah Pygambaryň barahym ogly sen gel şu suratynda barahym biz saňa beýet etjek, biz saňa gol berjek. Çyparym kän aňyrtarapdan nama gelýär. Ondan şo mebna bilen-de Hezreti Huseýn razyýallahu anhu Kufa garşy ugraýar. Kufa garşy ugramaklygyň illeti näme? Heniz Ýezidiň bir hökümeti paberja bolugsyzdy. Heniz barahym bir elan umumy bolup hemme kişi kabul etmäpdi. Kabul etmegiň ille bolsa illeti näme? Kufäň özi. Müňlerçe nama gelip dur, gel hamana şeýle-şeýle biz saňa gol berjek diýip. Onsoň şo mebna bilen Hezreti Huseýn razyýallahu anhu şol heniz kamilen Ýezidiň mal hökümetiniň barahym bir tesbit bolanlygy belli bolmadygy derekli nätene Hezreti Huseýn razyýallahu anhu inheme ýaran bolup barahym şo bilen nirä garşy gitýärler? Kufä garşy gitýärler. O wagtky Kufa barlanda-da, şo taýdaky wagty we han Şemr we hulasa Omr ibn Sa'd şol wagtky Hezret Ymam Huseýn, Hezret Huseýn razyýallahu anh onuň tep çekenlerini zat edenlerine, şonda Hezret Huseýn razyýallahu anhu üç däne tagaza berýär şolara. Üç däne tagaza. Bir, şo belli bolýar indi Kamilem Marahim Ýezidiň hökümetiniň tesbit bolanlygy, o tarapdan ähli Kufäň-de bar hyýanat zatlary belli bolýar. Üç däne tagaza berýär Hezret Huseýn razyýallahu anhu. Bir, ejaza beriň, men özüm Ýezidiň ýanyna gitjek diýýär. Ikilenjiden, ejaza beriň, Iranyň Azerbaýjanda jahat bolupdy, yslamdan çürim, gitjek jahada garşy gitjek diýýär. Üçlenjiden, ejaza beriň, men yzyma urjak diýýär. Şolaň hiç haýsyny kabul etmeýärler we şo tada şolar barahym tüler dopulyp zat edip, şo suratynda barahym şolar şo tada şehit etýärler. Äsli gürrüň şoň üstünde. Aha, şu gürrüň üstünde sen ussat özüň bir gowy açyklap post goýsaň, story goýsaň, şu Kerbelaň, Kerbelaň zadynda-da gürrüňinde, Ymam Huseýniň babatynda, şu Ýezidiň hökümetiniň babatynda şu gürrüňde goýsaň bir minnetdar boljak. Ikinji soalym-da şu hor biziň mezhebimizde näme? Bir aýdaýyn, bir lähze bir zat diýen we-de sahabalaň erzişi, gyýmaty, gadry bize ymam diýmeklikden göňde. Ymam Huseýn diýseň, Hezreti Huseýn razyýallahu anhunyň derejesini etek gaçyrdygyň bolýar. Ähli sünnetiň ýanynda. Şo näme diýip biz şu wagt halyfalarymyza Hez Ymam Ebu Bekr, Ymam Omar diýmeýäris. Şo näme diýip? Ola pygambaryň ýary. Hezreti Resul aleýhissalam Hezret diýilýär şoňa. Ymam diýip Ymam Malik, Ymam Şafii diýilýär. Bärki ymamlara diýilýär bilýäňmi? O hem ähli sünnetiň ýanynda olara ymam diýip çagyrmaklyk tertip däl. Belki sahabalara Hazret diýip aýtmak gerek. Ha, Hazret Hüseýin. Hoppa. Bilmeýärdik muny. Onam da şu hor horuň mowzusy näme şu? Hor näme biziň mezhebimizde? Aýa şu Ýok, hor biziň aramyzda şu tada öňçä hop barahym ýaňky Ýezidi fasygyň barahym şu suratynda leşgerinde bolup bular Hazret Hüseýin razyň öňüne çykýarlar. Oşa suratynda arada bir tabadul nezerler bolýarlar, gitýärler, gelýärler, gürrüň etýärler da. Şu tabadul nezeriň arasynda Şol Hezreti ýaňky Hor hakynda nezer ditgähde öwez bolup, Hezreti Huseýn razyýallahu anh leşgerine gelipdi, o-da şolar bilen birlikde näme etýär? Şehit bolýar ýaly. Aha. Hawa. Bir-de şu ahun adam şu ahyr Ibn Teýmiýäň bogrady näme derýan Ibn Teýmiýe. Ibn Teýmiýe rahimahullahyň hakynda ummaty yslamda iki guruh ulamalar bar. Näme diýip? Çün Ibn Teýmiýe rahimahullah ähli sünnetden çyndan defa eden adam. Ähli sünnete garşy duranyň gybalynda kitap ýazan adam. Ozam şu öz haýatynda, öz diriliginde köpden köp zähmetler çekip, hatda mogolyň mukabylynda durup-da, zähmet çekip-de jahat eden adam. Soňram şoň yzyndan nagadar-ha tereke kitaplar ýazylypdyr, şoň äleyhine ýazylypdyr. Onşa arada gaýry muhakkyk ulamala şu ýazylan çap edilen kitaplara ynanyp-da barahym şoň hakynda beýle-şeýle diýen ulamalar bolupdyr. Emma Ähli sünnet we jematyň dört mezhebinde-de, Henefi mezhebiň özünde-de, hamana Allama Şami rahmetullahi aleýh ulamala, şo suratynda. Ýaňky Sahyp Mirkat, Molla Kaýy rahmetullahi aleýhi ýaly ulamalar, Allama Leknewi rahmetullahi ýaly ulamalar şolar şuny bu unwana alemi Rabbani, şu ummatyň öwlüýasy we şoňa külli ummaty yslamda birçe nefere şeýhul yslam diýilýär ulamalaryň arasynda, o-da şo Ibn Teými rahimehullah. Bärdäki aýdylýan kepleň biz diýmeýäs oňa mäsum diýmeýäs. Ýani meň diýemakda Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň öz baradaky Mejmu Resalinde bar, galyben altynjy jildinde bar. Biz oňa mäsum diýip aýdamda, hatasy-da bolmadyk däl, her kimde hata bolýar. Ýöne, ýaňky aýdylan tertipde hatasyny etram bilen kenara goýulýar. Ummat yslamda şu ummatda Allanyň welisi diýip tanylýar we şo suratynda bir alemi Rabbani diýip tanylýar. Ol adama dil ýetiren adam, Hudaý saklasyn, bi hatda gaty bir hatar. Hatda we-de Henefi mezhebiň özünde ýaňky Sahyby Benaýe bar, Allama Bedreddin Aýni rahmetullahi aleýh, ki Henefi mezhep özi, ýagny Hedaýaň baş şaryhy, Henefi mezhebi kabul edýän ulamalaryň biri, şol Ibn Teýmiýe rahimehullah degýän adamlara bir ýaman fetwa beripdir. Men olara beý diýip aýtdygym däl, şoň aýtjak ýerini aýtjak bolýan-da, şoňa degmer, men degen adama beý diýip aýtdygym däl, ha, şoňa degmer, nauzubilla, meger bir bidin adam deger diýipdir diýýär-de. Onam şo taýdan bir bärdäki hulasa O ýan bu ýan ahullaň, zatlaň türkmen il arasynda bir dogry takyk etmäni şoňa dil ýetirýärler, ola Hudaý saklasyn adamlaň ýagny ähli sünnet boýunça dinden çykmakdan, imandan çykmakdan sebäp bolup dur. Näme diýip? Şon ummatyň içinde öwlüýä diýip tanalyp duran adama Hudaý saklasyn millete gülen gomrah diýip baran şurasynda märefi ýetip durlar gynansak. Seň aýtýan sözüň şu bolýar ki, Ibn Teýmiýe bende Hudaň eden sogaby, eden hytmaty dine, meselem, ýagnaşylaryndan kän, dogry dälmi? Ştaba edenlerine hytmaty kän. Dogry dälmi? Şaýat ýagnaşda bar bolsa şu ýerlerde. Ýalňyşan ýeri bolasy iki-üç däne ýer şu durşy hytmat garşy. Şu durşy hytmat. Bir iki-üç däne mesele teferrut diýilýär. Teferrudat diýilýär. Ýöne ummat bir ýol alyp gelýär. Ummat bir ýol alyp gelýär. Jan Hemme ynsan jaiz ol hata diýýär. Mäsuma bir pygamber, ondan başgamyz hiç kim mäsum ki. Hatta bu şu Ali'den tut, Tomardan Hazreti hemmeden biz. Şu hatta tawada Hanefi mezhebin öz içinde İbn Humam diýdi. İbn Humam Hanefi mezhebde mujtehid fil mezheb diýdi. Emma şoň bir şägirdi bar, Gasym bin Gutlubuga diýýär. Meň bilşime görä, şo Gasym bin Gutlubuga türkmen özi. Şo näme diýýär bolýaň, men öz ussadymyň diýýär, hemme aýdan kefi kabul, ýöne on näne ussadymyň ýalňyşan ýeri bar. Biz diýýär, oň aýtýanynyň hakynda gulak asmaýarys. Şo nädip? Aňyrda Ymam Azam bar, şägirtleri bar-da, şolaň gybalynda teferrut diýilýär-de, hataýy tahkyky edipdir. Ehtiram bilen kenara goýulýar, jaýgasy özüne beter makbul ummat yslam ähli himmetde şeýle. Berekella. Şuň onuň şujra ýagnyş Imam Buharyda ýa zatlarda Termizide zada bardyr-da ýagnyş dogry dälmi? Muňky ýalak däl. Hataý tahkygy bar. Ýöne Ibn Teýmiýäňki biraz nemudarrak bilýäňmi? Bir ejmai mesele bar, ejmai mesele bar talagy salasaň hakynda, şu bir nauzubilla bir adam öz aýalyna juda-juda ýa bilelikde üç talak diýende, küllen dört mezhepde juda bolýar diýýärler. Ibn Teýmiýe rahimullah şu ejmai mesele hakynda gelip teferrut edipdir dogrusy. Ol horrak gürrüň, ol başdaky ulamalaryňky ýalak däl ýani. Aha, tamam. Endi ahun nädip ahyrky soral men çykjak ondan soram. Şunda men soram özüm gürrüň bar men düşerin. Şi Hazrat Muhammed Meri ýatanka bir ahyryna bir galam hutgar getir men bir zat ýazjak diýe ki yslam diýe şunda zat bolsun diýe. Şonda Hazrat Omar e, bende Huda diýe bular çykar ýaro pygamber hazýan aýtýar diýe. Soňra diýe getireris diýär hulasa şu gürrüň galýar. Şoňa açyklap berseň Ona Her men barýan. kim, her kim aýtýan bolsa, şo wakada Hazreti Omar şeý diýipdir öýden bolsa ýalan aldy. Bärde mejetdirler şu gürrüňi. Rowaýatyň öwladyny kesýärler, o tada Hazreti Omar aýtdy diýen gürrüň ýok. Bir Ýok, şoň adam aýtdy diýen. Selsele rawiýanyny şoň görkezdiler şoň senedini. Men saňa Rawilerine, rawileriniň gürrüňi aýra gürrüň, Hazreti Omar aýtdy diýen gürrüň ýok. Şo tada pygambere nauzubilla, pygamber Hazýan aýtýar diýsin, Şu gürrüň Hazreti Omar däl gardaş. Ýalan gürrüň. A sen şu Hazýanyň manysy näme? Hazýan bir pygamber şaýat meriläp bir adam merilände başagaýlap bir kep diýmeýärmi? Şaý o bende Hudaňda menzur şo bolsun diýende. Meriz tepdir, lerzdir, bir O zatdyr. gürrüň, bilýäň, o gürrüň aýra gürrüň, şo kebi Hazreti Towhin Omar bolýarmy? ýalan. O, Ýok, o Hazýan gürrüň aýra gürrüň. Hazýan towhin bolýarmy? Ýok, towhin bolmaýar. Ýene baraň bir formana näme diýenini bilenak diýen gürrüň bolýar. Hazýan ýaly. Berekella. Men şony aýtýan-da. Şol şaý şu halatda bolsun bende Huda pygamberjan meriz ýatan bolsun. O-da şu halatda gowuryp batdygyny ezýet bermäýli. Soňra geler şu gürrüň bolsun diýende, şoň babatynda-da bir açyk berseň. Olaň hakynda, olaň hakynda keçe wagt näme bolupdyr? Awwalky paraň soňkulynjy aýatyny gözle. Alla tilke ummetun kad halat. Ola bir ümmet iki geçdile diýýär-de. Leha ma kesebet, näme etdir özlerinden üçin, we lekum ma kesebtum, size näme etseňiz özünden üçin, we la tusaluna amma kanu ya'malun, onuň etýän işini size sorajak ýa diýýär. Ertir kyýamat güni bu mesele bizden sorajak ýa, biz namazymyzy öwrenmeli, hejamyzy öwrenmeli, şerigatymyzy öwrenmeli. O gürrüňde Bizden irad alýarlar-da şu zadyň üstüne. Bize hemle etýärler biziň Sen şolara, sen şolara aýt, eşidýäňmi? Kuran şeý diýip aýtýar, ertir kyýamat güni bizden sorajak zatdan gürrüň ediň dosty. Bu zatda biziň gürrüň sorajak bolup duran diýip aýdar, bolýarmy? Boldy, tamam ahun. Assalamu aleykum we rahmetullah. Jazak. Allah ýar. Allah ýar. Assalamu La ilaha illallah. Dikkat ediň öde namazdan soňram doga etmeklikde sünnet namazlaryndan soňram doga etjek bolsaň öz eliň öz ygtyýaryň. Sünnetiň hamana ertir namazyň sünnetinden soňram, öýle namazyň sünnetinden soňram, agşam namazyň sünnetinden soňram, ýatsy namazyň sünnetinden soňram öz eliňdäki goýlanda tesbihatyňy sanýaň, Fatimiýäni, Aýatul Kürsini okaýaň, eliňi galdyryp doga etjek bolsaň, eliňi galdyryp doga etýäň. Eger eliňi galdyrsaň doga edilen üçin namaz sorar, şeýle ahyrda ýüzüňi oturtýarsyň şeýle. Ýok, oturanjy ýerinde ýöne doga edeniň bilen-de, eliňi galdyrman doga edeniň bilen-de munda bir irat ýok. Ýöne eliňi galdyrman doga etseň, yzyndan ýüzüňe sürtmeliler. Şonda sen şu wagt namazyň öz içinde dol doga edip durupdyr, bilýäňmi? Allahumma salliň we doga, Allahumma bärikiň we doga, Allahumma agfirliň we doga, Rabbena atina. Şular hemme doga-da şeýle, eliňi galdyrmajak doga diýip. Emma farz namazdan soňra, bäş wagt namazymyz bar-da şeýle, bäş wagt namazdan soňra farz namazdan soňra doga etmeklik, duaýy desti-jemi, üýşüp doga etmeklik. Dykgat ediň, hormatly musulman doganlarym, biziň bäş wagt namazymyz iki forum. Ertir namaz bilen ikindi namazdan soňra sünnet ýok. Öýleden soňra, agşamdan soňra, ýasydan soňra näme? Sünnet bar. Sünnet boýunça Henefi mezhep ulamalaryň tahkygyna görä, haýsy bir namaz ki yzyndan sünnet ýok, hamana ertir namaz, bir-de näme? Ikindi namaz. Ymam salam berýär, doga zat etmänjek yzyna dolanýar, millete garşy. Tesbihatyny tanýar, millet-de tanýar. Aýatul Kürsini tanýar, Aýatul Kürsi okaýar. Başga hil doga zatlar okaýar, her kim okaýar, şu millete tälim berişýär. Soňram islejek bolsalar, bir tarap üýşüp doga etjek bolsalar, ejaza berlipdir. Bu boldy farz namazyň. Emma yzynda eger sünnet bar bolsa, eý şu suratynda farz namazyny soňra yzynda sünnet bar-da, ymam ýaňky dolanýar, bir tarap üýşüp doga etjek bolsa etýär, ýok hem-de her kim bar öz sünnetini okyman durýar. Sünnetden soňram dige ämali enferadi. Sünnetlerden soňram üýşüp doga etmeli diýen günüň Kitapda ýok musulman doganym. Biziň öz türkmen aramyzda nämaý bar diýşip durlar. Ýok, nämaý barlyk gürrüň ýok. Namazy pygamberimiz okypdyr, jynazany pygamberimiz okypdyr, arazany pygamberimiz tutypdyr, hajy pygamberimiz edipdir. Şular biziň hemmesi ybadatlarymyz daşy. Şu ybadatlarymyzy pygamberimizden öwrenipdiris. Şu pygambere görä etmeklige näme diýilýär? Ähli sünnet diýilýär, bilýäňmi? Şu sünnete mutabyk bolmaklyk gerek. Ýogsam balaňa sen eger men derawerdi boljak bolsaň ine kitap nämä gerek, şerigat nämä gerek, mezhep nämä gerek bilýäň. Kitapda nä forum gelen bolsa ine şu etişi ýalak, aýdylyşy ýalak etmeli. Hamana şu jynaza namazyndan soňram türkmen ilanynda eliňi alyp doga etýändirler. Şoň kitap dogry dä diýipdir. Näme diýip dogry dä? Şoňki pygamber Hudaýyň jynaza namazy okypdyr-da, şondan soň eliňi alyp doga etmäpdir diýýär. Şu taýdan dogry dä diýýär musulmanlar. Ondan kitapdan, kitaba görä şo suratynda bir tap doga etmeklige üýşüp ejaza bar musulmanlar. Hop, öz dostlarymyzdan-da birini getireýli. Göräýli, Abdülhamid öňräkden bäri geljek bolup ýa gelbilmän. Ýatsamadym. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum, ussat. Hamitjan, gowmyň? Gowy, ussat, sag-amanatymyň? Elhamdülillah. Sag-amanatymyň? Gurgun, Hudaýa şükür, elhamdülillah. Elhamdülillah. Ussat bagyşla. Mäherrem aýa-da girdik. Şu Mäherrem barada bir sowalym bardy. Hawa. Şu Aşura, Tasua diýen günüň özi muhtes şu Hezreti Huseýn aleýhissalamyň şahadatyndan çürim şuň şu gadyr gymmaty barmy, erziş tutýarlarmy ýa Başga-da bir bolan wagaýy zatla meň eşitmişimden ba, şony bir açyklap bererseň. Hawa-da, bir-ä şo ýaňy ymam diýip aýtmaly däl diýipdir Hezreti Huseýne, aleýhissalam-da diýmeli däl. Ähli sünnet tertibinde pygamberler aleýhissalam diýilýär-de. Pygamberler bolsa Isa aleýhissalam, Musa aleýhissalam, sahabalar razyýallahu anhu, Allah şolardan razy boldy diýip aýtmaly. Bu bir gürrüň. Onsoň we-de Mäherremiň gürrüňi, Mäherrem diýerler näme haram diýip aýtdygy. Haram diýip nämä diýilýär? Ýagny hormatly, sylagly diýip aýtdygy. Allah teberek we taala 36-njy aýat Sure Tobada dört aý haram karar karar beripdir. Ýagny başga aýlardan hormatlyrak edipdir. 36-njy aýatda Sure Tobada Allah taala diýýär: Inne iddeteş-şuhuri indallahi isne aşara şehra, ýewme halakas-semawati wal-ard. Aýlaň sany ýagny bir ýylda Allah taala asman ýeri ýaradanda şuny on iki aý edip goýupdyr. Minha arbaatun hurum. Şu on iki aýyň içinde dört aý haram. Ýagny başga aýlara görä hormatly, sylaglyrak. Fela tazlimu fihinne enfusekum. Şol aýlarda öz nebsiňizi zulum etmäň. Şu taýdan şerigat boýunça şu dört aýda Kibarahim, Oňbarahim, Zilkada, Zilhijje, Muharrem, Rejep diýip aýdylýar-a, dört aý şo-da, üçüsi yzyn-yzyn gelýär. Zilkada, Zilkada, Zilhijje, Muharrem yzyn-yzyn gelýär. Rejep dö aňyrda Şaban aýdan öňçe ol juda gelýär. On iki aýyň içinde dört aý haram aý, dört aý Hudaý Taala başga aýlara görä hormatlyrak, sylaglyrak edipdir. Şul aýlarda özüňize zulum etmäň. Ýagny şul aýlarda günä etmekligiň jormy marahy zady başga aýlardan marahym ulakarrak diýýär Hudaý Taala. Ozam Otuzlanjy aýatda Hudaý Tagala Sure-i Tobada näme diýýär? Ve men yuazzim hurumatillah fehuve haýrun lehu inde Rabbi. Allah Tagala bir zady hormatlapdyr, sylaglapdyr dämi? Siz-de şony hormatlaň, sylaglasaňyz diýýär, size-de şo diýýär Hudaý Tagala şo size gowy diýýär. Ve men yuazzim şa'airallah fe inneha min taqwal gulub. 32-nji aýatda Sure-i Tobada Allah Tagala diýýär, her kim Allah Tagala ullan zadyny ullasa diýýär, şol adamyň diýýär ýüreginiň diýýär Hudaýdan gorkýanlygyna şo bir delil diýipdir. Onam şu taýdan görä Mäherrem diýilýän zat, haram aý diýen zat, owala haram aý diňe Mäherrem däl, dört aý boldy. Zülkada, Zülhajja, Mäherrem, bir-de Erejep aýy boldy. Onam Muharrem diýenleri o, Hudaýtagala şo wagt asmany ýeri ýaradanda, şonda şo Mäherrem bolup galypdyr. Şonda Erejep aýy bolup galypdyr. Şonda Zülkada bolupdyr. Şonda Zülhajja bolupdyr. Hezreti Huseýn razyýallahu anhu gelýär şo taýda şehit bolýar. Ol oňa bir fazylet bolup çykýar. O näporum? Çünki şu Mäherrem aýyň onuna, o-da Mäherrem aýyna Aşura diýilýär. Aşaradan gelýär, onlanjysy. Tasu'a diýen tis'a, dokuzynjy diýip aýtdygy. Şol günlerde, geçen zamanlarda-da kitapda gelşine görä, belli bir has-has wakaeler bolupdyr. Hamana, Adam aleýhissalamyň ýere inen güni diýerler, Adam aleýhissalamyň tobasynyň kabul bolan güni diýerler. Şo turda Nuh aleýhissalamyň Keşdisiniň Malahym suwdan galan güni diýerler. Ýa Nuh aleýhissalamyň şo döwürde keşdisiniň Malahym suwa inen ýeri güni diýerler. Indi hemmesinde huzur zehnim ýok. Şu forumdaky meň ýadymda bar. Wallahu alem. Şo forum Isa aleýhissalamyň asmana çykarylan güni diýilýär. Musa aleýhissalam hakynda entek derse diýene. Şo Aşura bilen dokuzy onuna şol ýa Muharremiň onunjy gününe Hazreti Musa aleýhissalamyň Ferownyň elinden nejat tapan güni diýýär. Şuny ýaly bir has-has günler bir mübarek günler eke şo günlerde bar hem ulukan-ulukan wagaýlar bolupdyr. Ez jümle Hazreti Huseýn razyýallahu anh şehit bolmaklygy o-da oňa bir fazylet. Onam aýtjak bolýanym bar ahym muň hiç bir bonýady şu meselä Hazreti Huseýn razyýallahu anh däl. Belki o Alla asman ýeri ýaradandan bäri bar. We belki bar ahym Pygamber Hudaý salam Medinä baranda Şu Medinä baranda näme etýärler? Medinä baranda şonda ýahudylar dokuzy bilen, hawa, ony gün araza tutýarlarmyşdyk. Muny näme etýäňiz diýlende, onda şo Musa aleyhisselam nejat tapan güni biz şuny ullaýas diýipdir. Pygamberimiz diýipdir, biz sizden laýygrak Musany ullamaklyga diýipdir. Ýöne çyn tarapy ýehud bolansoň, şolara ters durupdyr. Ummatyna destur beripdir, dokuzy bilen ony araza tutmaklyk, ýa ony bilen, dokuzy bilen ony, ýa ony bilen on biri. Diňe bir gün tutmaklyk bar, dogry däl. Awaýyl arada farz bolmazdan öňünçä şu dokuzdan ony arada tutmaklyk musulmanlaryň boýnuna gereklimişdir. Aradaň hokmy inenden soram, oň hokmy nä musab bolup galsa şuň güni bir tutsa tutar, tutmasa tutmaz. O zaman ondan soramda, ýakdy ki Hazreti Omar razyýallahu anhu hilafata ýetenden soňram şu musulmanlara bir taryh berjek bolýarlar. Mesihileriň bir taryhy bar, mejusiler şu zamanda bar, ahmamişlik bir taryhy bar. Musulmanlara taryh belleme bolanda näme deýli ha näme deýli? Onda şu Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň özi şu Mekgeden Medinä göçen aýy, hijret eden aýy şo Mäherrem bolanlygy derekli ýylyň başyny ýagny hijriden awwalky ýyl, ikilenji ýyl, şu wagt hezar çarsada bir at diýilýär a hijri gamary. Şo pygamberimiziň Mäherrem aýda hijret edenden başlapdyr şo. O tarapdan-da aýda indi on iki aý boldy-da, aýda on iki aý bolsa şindi öwrenmeklik gerek bolýar. Mäherrem, Safar, Rebiul awwal, Rebiul sani, Jumadiul awwal, Jumadiul sani, Erejep, Şaban, Ramazan, ondan soň Zilkada, Zilhajja, Şawwal. Şu barym on iki däne aý bar, bilýärsiňmi? Şony öwrenmeklik gerek. We şo suratynda şol gamary aýyňda başyny mäherrem edipdirler. Näme diýip? Şu musulmanlaryň-da hejret eden aýynyň özi-de şol Mäherremde misli. Sözüň gysgasy, bu gürrüňiňki Mäherremi bar, suratynda Aşuraýy bar, Tasuýa bar, bu Hezret Huseýn razyýallahu anh bir fazylet eke, şo gün ondan owal-da geçenlerde gowy-gowy wakalary bolupdyr, ulakan zatlar bolupdyr. Muň bonýady Hezret Huseýn razyýallahu anh repti ýok ýani mesele. Şodur. Hamitjan başga soraň barmy? Jeza Jezakumalla Ussat bagyşla bir iki daýga ýene-de şu türkmen sähraň bir muşkili barasynda bir e, nezeriň islejekdim bir gürrüň beräseň şo barada. Biz oglanla e, türkmen sähraň içinde desga hapary işläp beren oglanla şaýat 5-6 müň hana bar. Çörek iýip ýör şuň üstünde işläp ýörler. Hawa. Gably yngylapdan başlan iş tä şu wagta çenli fakat türkmeniň elinde şu. Şaýat bir dose derset Iranyň içinde başga doganlarymyz işleýän bolsun. Bagyýasy türkmenler işläp ýör. Elhamdülillah indi şu gadymy oglanlarymyzdan bir 4-5 nefer başlyk bolup şuňa bir ýeme gurup defter destek gurup zat edip şuny sept etdirip otyrlar. Berekella. Şuny bir awa, şuny bir kanuny etjek bolýa, aýlykla, zatla, oglanla ine heme desgaň başynda ölüp geldile, hiç netije almany, zat etmäni, yzy hiç bolup, nagys bolup ýatan oglanlamyz bar, bimesi geçenok, zat edenok. Şu doganlamyz zähmet çekip ýa, äwwela şolardan gadyrdany etýäs, dört-bäş nefer oglan öwe düşüp ýa, yzyndan-da bir tezekküri, bir zady her nätseň alymla bu zatlara bir aýtsa, diýse gulak asylýan kän bolýa. Hawa. Bir gaýrat etseň şula bir gaýrat oglanla bir yzynda dursalar şoň dilleri bir bolsa özlerinden çürim, aýlyklaryndan çürim, erteki gün ogly gyzynyň aýendesinden çürim. Şu zatlar bir töwzi beraseň şu oglanlara. Beter gawy begendim Allah uzak bersin ýöne şu sada bir hembestegi gerek agzybirlik gerek dilbirlik gerek Keşen netije ýetiripdi inşallah geljekkilemizede bizden bir ýadygär galsyn. Ozam şu arada ol adamlar eke oda şu türkmen musulmanyň ulakan nefişi. Aýendämde ulakan peýda şu zamanda peýda. Haýsy bir türkmen eke şol ugurda bolup şo mejmuäň ki külli türkmen iliň aranda bolup durmana hem halal çöreň bar gaýymlaşakma gaýymlaşmaklygyna zähmet çekip durlar şo mejmuäň niýetiniň haýyrlygyny Hemmejeňiz bilip durňyz, şoňa hylaf etmeklik, şoňa ters durmaklyk şu benowi şu halal çörege hyýanat etmeklik şu. Şu benowi şu hemmesegini çaşyrmaklyk şu. Ýagny gerekli ki bar siziň başdaki dost-ýarlar şu çahamekde ýene bir zatda işleýärler, arzan gitmesinler, gyýmat döwmesinler. Şu bir agzybirlik bilen bolsun, birazjyk sabyr bilen bolsun inşallah taala ki şu tutunan zadyň ulakan zat, inşallah şeýtseňiz beter gowy bolar. O türkmen bir aýtýan kebi bar-da, Ilden çyksaň çyk, nyrhdan çykma diýipdir-de türkmen. Perişdada bir nyrhy belli bolup dur, bir kanun zababaty belli bolup dur ki, geljekde biziň öz oglan uşaklarymyzyň zadymyzyň bir ulakan peýda bar. Ine şo öz Ýolmusalýanyň özünde, meň öz gadym dostum Dawut Ehmez bar ahim, şo-da şo tada ölüp geldi. Şoň yzynda şu bimeý, bir zady barmy ýokmy, şu zatlar köplenç heder gitýärler. Ozam şo taýdan hemmejiginiň boýnunda borç şy, şol oglanlar hemaýat etmeklik bar şo suratynda. Şolara arka durup-da, hemmejegiň inşallah bir çukura tüýkürip-de, serpiçi etmesinlik. Haýsy bir türkmen iki, haýsy bir musulman iki fark etmeýär. Şu ettehaýadyýaň, ettehadyýaň zadyny, kanunyny döwüp-de, şu alyp barýan ýagşy işiň bozulmaklygyna sebäp bolsa, şol haýygatynda ulakam bir hyýanat eden adam boljak diýip Hudaý. Allah ýaraňyz bolsun, beter. Salamat bol ussat. Eliň agyrmasyn jezakumalla. Gijäň haýyrly. Bolýa Hamitjan bolýa. Bolýa sag bol. Wessalamu aleýkum. Boldy. Bolar Ýusupjan inşallah men muny seyip eder inşallah. Doga ediň saglyk bol sag aman ahyrda barsyn. Hawa. Allah kabul etsin. Kitapda dikkat ediň wede, haýsy bir ýerde azan çekilýän bolsa, käwagt azan eşidemzok diýip durada. Azan sen eşitmek, eşitmekden, eşitmekden bir muşkili ýok. Hamana men şol Kümüşdepede namaz okajak müşdigim ýatyk galypdyryn, azanyny eşitmäpdirin. Sen azan çekmeli diýen gürrüňiň ýok şurada. Haýsy bir mekanda azan çekilýän bolsa, sen şony eşit, sen eşitme. Ýöne eşidip bolýan ýerde bir zada azan çekmeli diýen gürrüň ýok. Bu bir Tehranda bolsaň, bir zatda bolsaň, azan eşidilmeýän bolsa ýa süňküne azan ýok bolsa, onda hetmin azan çekmeklik gerek. We şo tugrusynda öňçe sünnet okyp, soramda farzdan öňçe tekbir aýtmaklyk gerek inşallah. Jenan Togdeli. Oren Jelaljan kim bolýar? Ýasamdym. Ýermeler ýyrak boldy. Agay partner getireli. Assalamu alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum. Başatjan gawmyň? Ahunede gowmy hal? Allah şükür gaw. Sag matyň mı? Gowy elhamdülillah. Özüň gowmy Ahunede? Janyň sagmy? Gaw elhamdülillah gawy. Jan Başatjan. Ahunede bir sual diýen ýalak bir hem fikri diýen ýalak. Öten ýyl şuny ýalak buga eger ýadyňa düşýän bolsa bir gürrüň etdik şi bugdaýyň göklük mowredinde da Ahunede. Şonda bugdaý 5 tümen 5100 5100 5200 diý men şonda oglanlar Tehranda bir işleýän oglan bar Keşawerzide. Şonda maňa bir form eşaret etdi bugdaý 15 tümen bolýa diýip. Ondan bärdäki oglanlara aýdam da hop bugdaý ýylda 1000 tümen 5 tümen alýar-da orfy. Şu wagt çenli bolup gelýän zady bugdaýyň şeraýeti, gyýmaty ýylda bir zat çykyp galýar bir derset. Olam öten ýyl 5100, 5200-di, birden geldi ýazda, ýazda onime. Şonda men eger ýadyňa düşýän bolsa, ala kliplerde bardyr, men aýtdym, Ahun näde şu gyýmat birden iş diýdim, poňzä bolsa näzire bolarys diýdim. Göklük mowretde diýen-da. Hawa. Indi şi diýende Ahunäde bir klip paps bolupdyr, e, Kurdistan tarapda hijdä tümen, bist tümeniň mowredinde. Dogry. Indi şini Ahunäde men adam bir form aýtmanda çekinýän, ertir gelipdir burdan gyýmaty bugdaýyň gelipdir şu dawazýa tümeni aşak gaçardy milletiň ana bir form bedekar dini sen. Birden gel arkadan indi 22 tümen 23 tümen bolasa şunda teklip näme göklük alýanlaň gürrüňi näme göklük berýänleň gürrüňi näme ahun ederşada. Wede Maşatjan şu göklüň dogrulygynyň illetiniň özi şu gyýmat belli bolmaýanlygy derekli. Ýogsam bar ahym reba bar şo pul berýärler üstüne pul çekýärler. Şol dogry däl la hop. Ol şu gelipdiler göklüge awal ahyr ber hylafa akyl diýlen ýalak. Nususyň öz pygamberimiziň öz dessuratyna görä şuny dogry edipdirler. Hadysda gelýär, gyýmaty Allah Taala belli etýär diýýär-de, hadysda. Gyýmatyň galmaklygy, etek gaçmaklygy adamyň elinde däl diýen gürrüň gelipdir hadysda. Onsoň şu taýdan şi, ýagny mana göklügiň halallygynyň öz ulakan delili şo. Şonuň üçin benewi mamla galsa-da galamaly, etek gaçsa-da gaçamaly. Onsoň muňa çäre ýok ýagny, çäre ýok. Tenha rahi kebara hem sen goýup başarýardyň, Şu Kibarahym aga Fareden beter bahalasa, sen hamana eger afw edip bilseň afw et diýme bolýar. Ýöne men bir zat edeýin. Men muň hakynda sen äbelime sorap dursuň. Şuny barahym, men bir Darrefta bir mam bir maslahatlaşaýyn bolýarmy? Şuňa bir rahkary barmy? Tajaý ki men bilýän rahkar ýok. Ýene-de barahym bir sorap göreýin. Belkem Allah bir rahkary aýtsynlar. Kibarahym şol aljak adamlara barahym beter zulum bolup düşmesin diýip. Şony aýtjak bolýan ahun berýän adam ki berýän adam pully adam oňa hiç bir muşkil ijat etmeýär ahun näde. Indi şu türkmen doganlarymyzda zeýipräk Şony ýanda türkmen oglanlarda biz ýalak Eldar oglanlarda hop barýan şu wagt hamana bugdaý ýazýar men barýan bir baýagaň ganyna Maňa diýen on ten selef ber diýen. Hop tarap diýe 8-9 elam etýär-de meselen diýen. Aga indiki ýyl oraga 8-9 diýe. Hop indi gel aham bugdaý işlerde 22 tümen 20 tümen bolasa. Hop men mundan gelipdirin-de 80 million pul alypdyryn ahun näde 80 million pul alypdyryn indi muňa 10 ton bugdaý bermeli. Bu bugdaý gelip 220 million bolsa Şimdi teklif näme ahun näde? Men inşallah Bu şona aýdan ahun näde? Belki Allah bir rahkar bersinle ki ne sih besuze ne kebap diyecek. Boldy ahun näde? Allah jezai hayır bersin sana. Taňry ýalkasyn ahun näde? Bile bilýärsin. Assalamu alaykum. Han oğlum sen gowmy? Salam aleykum. Aleyküm selam. Salam aleykum. Aleyküm Ustad gowmy halyňyz? Gowy gowy. Salam. Gijäň haýyrly bolsun. Armaň Allah kuwwat. Jam musulman oglum. Eliňiz agyrmasyn şu dili açyklap berýäňize. Öňe teşekkür etýän. Jazakumullah kabul etsin. Men siziň berýän gürrüňleriňi näçe wagt bäri yzarlap ýan-da. Haýyş etýän. Ozam bir näçe däne sal bar şu aýdylan zatlaňdan şu zehnimde bar şolara men açyklap jogap netijä ýetip bilmän durun. Hawa. Ozal başdan-a näçe üç-dört aý mundan öňçäk biri senden sorady. Şeýh Pordel Nezeriň Rajebe Şeýh Pordel näme diýdi? Sen neden muny aýtdyň ki, aý o bir mezhebe hassa paýbent däl diýäkede geçdiň. Muňa şeýle. Hawa, indi menzuryňyz şu mezhebe hassa paýbent däl diýdiňiz näme? Gynansakda Şeýh Pordel awala çekýän zähmetlerine biziň inkarymyz ýok. Jami ähli sünnetde bir täsir guzar adamlygyna, zatlygyna Biz hiç inkarymyz ýok. Diýanatda hulasy hyr, sany zatlarda zähmet çekýän hatda şu türkmen il arasynda-da nagadyr-ha metjitde salynda biz olary inkarymyz ýok. Eger şeýdike gynansak-da nagadyr-ha ähli bidgaty metjit salyp berdi. Biz onda aýtdyk. Siz bir adamlara metjit salýarsyňyz ki erteki gün jamaat tebligydyr size eçeýik salanaka diýdik. Şondan soňam olar gürrüň köşüpdir. Gynansak-da Şeýh Pordediň bir lagzeşi bar. O-da şu dört mezhep ähli sünnetde. Dört mezhep ähli sünnetiň ýanynda bir mezhebe durmaklyk wajyp. Bir mezhebe wajyplygynda sen durmasaň näme bolýaň? Hyýal bir azat pikirräk bolýar tarap. Bir syzakda bar mezhebiň içinde, dört mezhebiň içinde şoňa jort edip höküm berlipdir. Şoň gybalynda gawşak durmaklary bar bilýärsiňmi? Hamana ez jümle, sen söz açdyň men hemmeni aýdyp bereýin. Ez jümle hamana şu sazy musigy. Sazy musigy dört mezhepde haramdyr. Emma gynansak-da agaýy Şeýh Ýusuf Garzawi ke ba tamamy hadamady ki etýe ummatyň içinde nagda faýdaly ki ýetipdir. Şu meseläň hakyndaky dört mezhepde şuňa haram diýlipdir. Gelipdir Ýusuf Garzawi aý beter tont bolmasa falan bolmasa mulaýym bolsa aýby ýok. Hop, eýnen şu nezeri gelip Şeýh Bordel berýär, bilýäňmi? Onam şu bir nagzy. Düşündirip bilýärmi? Şu bir nagzy. Ýa bu mana. Şu zenanaň ýüzüni örtmeklik ýa örtmesiniň hakynda dört mezhepde ihtilaf ýok. Emma şuda gelýänler bar ahim bir zenana zenanaň mukabylynda zadynda perdäni zady kän beter raýat eden akla. Ýa öz syrahatyn öz gürrüňlerinde men syrahaty özüm de eşitdim. Ki syrahatyn bar mezhep şafi falan falan diýip durmaň. Bar aýt Kuran hadis näme diýip aýtýar. Nauzbillah meger dört mezhep Kuran hadisden başga bir zat aýtýarmy? Onuň men birden Beçe Teran bilen oturyşdym. Beçe Teran bilen oturyşdym. Onuň şonda namazy jem edip okymaklyk ne forum diýdi. Men Hanefi mezhepde şeýle diýen maňa. Onda sünnetde näme diýer? Men men sünnetde näme diýip, Hanefi mezhep sünnete tersmi? Fakat berdaş diýen hadis fark etýär. Ol mezhep başga berdaş edipdir. Ol mezhep. Oňa çek bolýanym gynansa-da Şeýh Pordeniň şu forum mezahebi zir saly salmasa ba, mezhep gerekýär diýen gürrüň aýtmasa ba, we şol mebna bilen-de şol ýalak teferrudaty ba, Oň gawulyklary öz jaýynda, emma gynansak-da şu boduna, şo bende hakynda biz habardar bolmaklygymyz gerek. Şony bireme birleşdirmek niýet bilen şony şeýtýän dämka diýen-le özüm. Indi Dört ony mezhebe birleşdirjek bolup. Bir waga edeýin men, bir waga edeýin men Şeýh Burdiniň hakynda. Şo Şeýh Burdiniň sakgaly kiçeçik bilýäň. Hop şondan biziň ulamaýy beluçymyz sorapdyr-da. Şonda ol Belüçistana kän gelýärdi. Jenaby Şeýh, Sen näme diýip sakgaly bu form kiçeldipdirsiň diýende, onda biz özümiz jawallaň tipine döretdik ki, jawallaň elinden tutmana diýipdir-dä, bilýäňmi? Onam biziň ussatlarymyz jogap beripdir ki, jenaby şeýh diýipdir, jawallar iki menjelaba furu gidipdirler, zat edipdirler, biz menjelaba girip oglanlaryň elinden tutmalymy, ýa menjelabyň kenarynda durup elini uzatmalymy diýipdirler. Ýagny men şu wagt adamlaryň hedaýatyndan çürim, wagtyky şerigat boýunça maňa biraz sünneti muakkede bolupdy, dört mezhepde sakgal burtdan bolmaklyk sünneti muakkede. O Şafeýde falan diýenler ýalňyş tahkyk. O zaman aýtjak bolýanym mana şun ýalak mesaillerde gynansak-da şeýhiň teferrudy bar, dört mezhep bile bolupdyr, bir çukur tüýkürip duran zadyň teferrudaty bar, mezahebi zir saly salmasy bar. Ol indi näme ýagşy niýeti bar, biz o bilen işimiz ýok. Ştasy gardaş şyň ýalňyş gynansak. O zaman men iki, ikilenji soragyma-da sen şu wagt jogap berdiň. Şu Kitaby Halal we Haram Düktor Garzawini sen dogry däl diýdiň, Hanefi taýdan diýip. Manzuryň sada jogabyna ýetdim indi. Gabyly täýit däl, hawa, gabyly täýit däl. Çünki Şeýh Garzawi nişe galemi bar, Rabani galemi bar, Seýlany galemi bar. Beter özlügine edip adam. Men oň eden hytmatlaryna inkarym ýok, emma gynansak-da dört mezhebe durmaýar. Dört mezhebiň mukabylynda bir zatlar diýmeleri bar. Az jümle şo musigyň. Şeýle bir haram diýlipdir. Ine hem o-da altynjy aýat sureýe Lokmany barypda şoň tefsirini gözleseň bara, muhtelif tefsirler. Ine hem ahadys bar şu aýatyň matasynda. Şun aýaty Hudaý Taala inderipdir, Pygamberimiz açyklap aýtmalyda. Wa minen nasi men ýeşteri lehwel hadisi liyudilla an sabilillah aýatyň matasyny görseň, iň hem hadys bar. Pygamberimiz sazy musigyny haram edipdir. Gelýänler aý nerm bolsa falan bolsa hop şi dogry zat däl ýa. Indi pygamberiň zamany ýaňky def urulýarmyş saz menen dohlo şürek halatda urulýarmyş toýda diýeli bilir. Defiň gürrüňi biziň-de mezhebimizde meýdanjyňy has edipdirler. Başgaky mezheplerde ýok däl. O def bilen bu musigy emruzi ol gabyly gyýas däl, aslan bi hiç olmaz. Aha, dogry. Otam Ata sen şu musigyň eger zererini biljek bolsaň, sadaja şu Google hanyma ýazsaň bar ahy, Google hanyma. Ýazsaň bar, zererhaý musigy, kafirler o-da nämeler ýazypdyr. Dogry. Hop, indi üçünji soragym. Indi üçünji soragym indi meni bagyşla, muny aýtýan men. Göz ýaňy näçe müddet mundan öňçäk bir klip goýduňyz. Osam madra ýaňky türkmen haletde, osam türkmenden biri aýtýar ki, türke imandan gelipdir, türke imanly ahyrda türkmen bolupdyr diýip. Osam men de ýazdym size ki, meselen şuň zady ýok, senediýeti, taryhysy ýok diýip, şon özüm taryhy taýdan okaýamda, taryhda türkmenler yslamdan 100 ýyl öňçäkli türkmen diýilýän keleme barmyşdyk. Muňa bir menasy zatly beren. Osam Osam men aýdamda meni bilmeýän bir näçe dämi siziň indi kimiň adamlardyr maňa biderek biderek zatlar aýtdy. Engar ki men madyra bir din bilen ma din görüz, din setizmi ka diýjek bolup. O jürde men özüm bardyr. Türkmen bardyr, awwelden gelýän zata. Türkmen, türki iman dä diýemde, başga jüre berdaşt etdiler maňa. Özem musulman dogan, bir lehze men eger şu ýazan zadymy tapyp bilsem ştadan, elbetde öz zehnimde bar, ýöne kitabymdan adres berjek bolýan eken. Öň öz awalky ýazan kitabymda on üçünji sefesinde haşiýekde Allama Firuzabadi rahimullah mi fermaýar, Divist hezar nefer az terakeme der erzi yek ma biduni ceng hunrizi be islam muşerref şuden ve der neticede işan az janib arabha mulakab be turki iman şuden ki be murur zaman be lefzi turkeman ve turkmen tahwif ýapdyr. El kamusul muhit diýip biziň bir lugat kitabymyz bar. Şonda şu gürrüň şu gedigli. Hop indi men ýene bir aýdaý size indi gözle indi bardyra äwwelin guruhy ki türkleň içinden bardyra yslama şerefýap bolanda garlukla garluklary türkmen diýip tanylmaýa ola türki iman getiren garlukla olara näme diýip türkmen diýilmeýä onda. Musulman oňada taryhy gürrüň menem inäne hem delilim bar sen haýsy kitapdan aýtýan bolsaň hulasa kuran hadys hä däl jort kesek edip bir gapdala oklar ýalak bilýäň. Ýo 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 hawa. Sen öz jaýgaňda dursaň dur ýöne biziň ýeten tahkygymyz inäniň kitabynda adyny aýtdym muny şu taýda ortada goýjak taryhy gürrüňda şuda aýdylan gürrüň seň aýdanyňda bolsa bolar men ony bilemak. Hawa. Men şondan şu zatlary netije ýetip tahkyk edip bardylar. Şondan şeýle türkmeniň türki iman nädip bazar etdim. Ýogsa men özüm de eşitýärdim türki türkmeniň türki imanlygyny. Ýöne yzyndan şundan şeýle taryhy hurudat zady okuyamda Bir mesele edýär ki, muň üstüne jedel edip bolýar. Hulasa men ýeten tahkygym şo. Belki şaýat hata bolsun. Ýöne men şony özümden aýdamak. Al Kamusul Muhit diýen manahym kitapdan, özi mu'teber kitap, şo şuny aýdypdyr şo. Ýok, dogry, hökman şeýle ki, meselem, muny jedel zat etmekde, ýöne açyklamakdan çürimde. Siz de muny aýdypdyrsyňyz. Hawa, şondan çürim diýende. Bolýar, eliňizi agyrmaň, wagtyňy almaýyn kän. Bolýar, sag bol. Gijäň haýyrly bolsun. Bolýar, bolýar. Bolýar, bolýar. Özüň huruçurak. Bolýar. Haýsy biri huruç, haýsy biri? Men özüm bolaýyn. Rahat. Hop, soraglara garaýyp, tadan bir küşt daýyga galdy, musulman doganlarym. Bu bir sagatdan bir küşt daýyga galdy. Bir göreýin tada, nuşideni gahwe bir hetdi mu'tedel bolsa irady ýok. Bazihaý ýaraneýde eger sazy musigy bolsa, bi hiç ondan dogry däl. Bedune sazy musigy bolsa, Onda şol baradaky zatlar bolmasa, namazyňa zadyňa muzahym bolmasa, namaz jamatyňa muzahym bolmasa, ol aýry gürrüň. Ýöne bulaň bedune saz tapmasa ýa kyn ýatandyr. Ba saza musigy oň haramlygyna hiç bir şek ýok ýa. Jazakumullah, Allah kabul etsin. Hop, başga sorag. Başga birini getirmejek bolýan göňe, çünki alan wagt tokalýar-da. Musulman oňa 30 saniýe galypdyr. Sakgalyň bir tutum bolmaly. Sakgal sorapdyrlar. Bir tutumda izafa bolsa kesmeklige ijaza bar, ýogsam günäkärçilik. Allah ýaraň bolsun, men inşallah muny gaty edeýin. Allah nesip etse seýip edeýin. Ýa maşgala inşallah ýene bir sagat. Assalamu aleykum.